Mertden pälwan ýeňişden. Tagtadan gahryman pälwan. Bolduň gahryman. Bolduň sen evet. Ine dört. Hany? Eýl bar. Kamunadan nygmat. Kadın güçten. Musa. Hany? Aýsa. Beş aňry. Çykdyra. Çyk. Berjek öwrüň alman bir bäş gün garas.